Hayır-sahabat gazmasynyň howannarlygyna çağlaryň arasynda dürüdüjülük bäsleşigi yglan edildi. Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır-sahabat gazmasynyň howannarlyk etmegine çağlaryň arasynda halkara parahatçylyk we inançmak ýyly çağlaryň gödýetimi, dünýä garaýşy ady bilen dürüdüjülük bäsleşigi yglan edildi. Bellenişi ýaly bäsleşigiň esasy maksady ýaşlary watançylyk ruhuny terbiýelemekden, olaryň döredijilik ukyplaryny ösdürmekden, dünýä garaýşyny giňeltmekden, düşünjelerini baýlaşdyrmakdan, dostluk gatnaşyklaryny ösdürmekden, ruhy ahlak häsiýetlerini kämilleşdirmekden, zihinli ýaşlary ýetişdirmekden, olaryň eserdeňlik, ünstlük, duýgurluk, ýatkeşlik serbiýesini kämilleşdirmekden hemde halkara parahatçylyk we inançmak ýylyna durmuşa geçirilýän işleriň gerimini hassa giňeltmekden ibaretdir. Çağlaryň arasynda yglan edilen halkara parahatçylyk we inançmak ýyly çağlaryň gödýetimi, dünýä garaýşy atly döredijilik bäsleşigine 4 ýaşdan 11 ýaş içinli çağlar gatnaşyp bilerler. Bäsleşik şu 3 ugur boýunça mektebi çenli çağlar idaralaryny terbiýelenýän körpeleriň hemde umumy bilim berýän orta mekteplerinde bilim alýan okuwçylaryň arasynda geçiriler. Türkmen milli oýunlary, aýdym saat we tans sungaty, surat çekmek we amaly haşam sungaty. Bäsleşik Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır-sahabat gazmasynyň howannarlyk etmegine 2025-nji ýylyň 29-njy martynda Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyndaky howannarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır-sahabat gazmasynyň döredilen gününiň 4 ýyllygy münasibetli guralýan şäherleriň çäklerine geçiriler. Bäsleşigiň ýeňjilerini hormat hatlary we ýadygarlyk sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurlar. Habarlaşmak üçin 993 12 57 18 57